Apbakja gar. Maşyn bazardan. Daşoguz maşyn bazardan hemmä salam dostlar. Garam eremedi entek. Düýn giç, e, düýn ýagdy. Kän ýer eredi, kän ýerem eremedi. Maşyn temasyna geçeliň. Maşyn bazarda biz. Biraz giç geldim, ýatdym. Aňsat däl. Roza aýy. Şoň üçin dostlar. Indi düýn Instagramda aýdyşym ýaly siziň ýazan maşynlaryňyzy bahalatýas, görýäs. Aýlanyp. Ona. Ýok. Dostlar ýykylybam düşdüm. Ana şoň ýaly dowam etýäs. Toyota Avalon ýyly 2021 motory 3 ýarymlyk bahasam 23 müň dollar. Muň öňüne dagy serediň öňüne öňüne. Durşuna serediň. Indi salon ýagdaýyna geçeliň. Salony göreliň. Serediň salon ýagdaýy. Probegi 47729. Görýäňiz, lýuk bardyr, potolok ýagdaýlaryny görýäňiz. Sidenýalary koža sidenýa, polny kožalar gyzdyrylyp zat edip, polny klimat kontroly hemme zady bardyr. Bärde ekrany görýäňiz. Ine. Gaty owadan eken tüfelem. Toyota Avalon söz ýok. Muň gapdaldan gelşine serediň gapdaldan Toyota Avalon 2021-iň Avalony serediň. Gaty owadan. I bärde win koduny şuň ýaly tutaýyn. Aha. I arka tarafyndan görkezeýin dostlar. Görýäňiz. I bärde nemelerem bar. Ine, torpedony görýäňizmi? Ine. Klimat bardyr sidenýalarda. Gyzdyrylýan zady bilen peçkasy zady sidenýalarda. Düşündirip bildim diýen umytda. Arkasyna serediň muň. Puaa, muň owadanlygyna serediň. Ýanyp durşuna serediň, ýanyp durşuna. Arka ýagdaýam dostlar serediň bagaž knopkada açylýandyr. Knopkada açylýar i arkasynyň görýäňiz ine arassalygyny. 2021-iň Avalonynyň açylyşyny görýäňiz. Söz ýok. Ine bärde kamera bardyr zadny kamera. Toyota Avalon ýyly 2021. Motor 3 ýarymlyk, bahasam 23 müň dollar dostlar. Iş taýdan motor ýagdaýynam görkezip geçeýin. Motor ýagdaýy ine dostlar. 3 ýarymlyk motor. Görýäňiz. Dostlar, maşyn hapadyr birazçyk. Dogry ýöne gar ýagdy, gar eredi. Şoň üçin gelinçäňem maşyn laý bolýandyr bäre. Şony aýdyp geçeýin dostlar. 2021-iň Toyota Avalony dostlar. Şuň ýaly. Aşakda nomerlerini goýup geçjek. Arkaýyn habarlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Janyňyz sag bolsun. Lexus RX 350 motory 3 ýarymlyk ýyly 2011 bahasam 18 müň dollar dostlar. Iş taýda salon ýagdaýyna geçeliň. Bu arada siziň aýdan maşynyňyzdyr RX 350 radnoy ak kraska dostlar. Görýäňiz salon ýagdaýy. Lýuk bardyr. E salon ýaman owadan eken, bu reňkine serediň. Tüwelem. Söz ýok. Probegi 215 müň dostlar. Iş taýda win kodunam goýup geçeýin. Özüňiz görýäňiz. Salony owadan eýleýäňiz. Haladym hem salonyň reňkini. Eee, patolok ýagdaýy gowy. Bir şu taýda näme degipdir bilemok. Ine. Arka tarafdan Lexus RX 350 görýäňiz ine. Arka ýagdaýyny. Daş bu farasyna serediň, farasy wapşe başgalaýyn. Söz ýok. E motory 3 ýarymlyk. Ine. Motory entek kän bir zat gymyldamandyram ýerinden. Görýäňiz. Lexus RX 350 ýyly 2011 motory 3 ýarymlyk bahasam 18 müň dollar dostlar. Toyota Highlander motory 3 ýarymlyk ýyly 2012 bahasam 19 müň dollar dostlar. I radnoý kraskadyr. Salon ýagdaýyna geçeliň. Salon ýagdaýy. Lýuk bardyr. Koja salon. 19 müň dollar. 19 müň dollar. Awa. Ýyly? Ýyly 2018, ýok, 2012. Win koduny görýäňiz dostlar. E arka ýagdaýyny görkezeýin. Arkadan birazçyk giň görýäňiz, giň. Bu tarafda da bar. Bunu açyk goýaly tamam. Görýäňiz, Toyota Highlander arka tarapdan video kameralary bardyr. Ene. Söz ýok. Toyota Highlander 2012 motory 3 arymlyk bahasam 19 müň dollar dostlar. Şuň ýaly. Toyota Dut Camry dostlar motory üçlük ýyly 2004 bahasam 9 müň dollar. I salon ýagdaýyna geçeliň. Degim şu taýdandyr dostlar. Şu taýdan degim. Salon ýagdaýyna geçeliň. Eý. Aha. Probek 20 271 müň probek ba patolog ýagdaýy. Salony görýäňiz, sidenýalary, zatlary. Ine. Indi şu taýda win kod. No 2015-den aşağı win kod görkezmesem hem bolýar-da. Ýöne görkezmeli. Görkezip geçdim. Torpeda ýagdaýyny görýäňiz. Baýdagymyz aýlanyp dur. Ine. Arka ýagdaýy şuň ýaly görýäňiz. Toyota Camry, Dut Camry'dir. Ýyly 2004, motory üçlük, bahasam 9000 dollar. Iş taýda motorynam görkezip geçeýin. Motory üçlük motor dostlar. Opel Zafira ýyly 2002 motory 1.8-lik bahasam 5000 dollar. I salon ýagdaýyna geçeliň. Salon ýagdaýy görýäňiz. Patolog ýagdaýyny, sideniýe ýagdaýlaryny görýäňiz. Ýene. Opel Zafira. 2002-iň Opel Zafirasy. E tüweleme bularam giň-eý. Bularda da söz ýok-eý. Zafira soranlara gelsin bul. 1.8'lik motor. Ýyly 2002. Bahasam 5000 dollar. Serediň dostlar, bu bazar bahalar näme üçin gymmat zat diýmäň. Nomera jaň edip, gürleşip, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Bazarda her kim öz bahasyny aýtýar i ylalaşyp alyp bilýäňiz. Şoň üçin bahalar gymmat zat diýmäň. Her kim öz islän bahasyny aýtýar bärde. Bazar bolany üçindir. Daewoo Matiz ýyly 2005 motor nol sekizlik bahasam 2000 dollar. I duran maşyn diýýärler muny. Salon ýagdaýyna geçeliň. Duran maşyn probegi 258 müň. Bilemok ýöne duranmy duran dämi eýesi şoň ýaly diýýär özä. Burada mehanikadyr. Daewoo Matiz içini görýäňiz. Bul maşyn bilýäňiz benziniň ysyna-da ýöreýän maşyndyr. Şoň ýalyrak maşyn. Daş töwereginem bir ataýyn. Tur. I motor ýagdaýyny görkezeýin. Şu taýda 0.8-lik motor. Görýäňiz. Daewoo Matiz ýyly 2005, motory 0.8-lik, bahasam 2000 dollar. Opel Vectra ýyly 1990-njy ýylyň Opel Vectrasy motory ikilik bahasam 1500 dollar dostlar. Bu maşyny ýaşuly adam süren diňe içe işe şuň ýaly işe süren lýuk ba görýäňiz içiniň ýagdaýyny 1500 dollardyr bahasy. Birazçyk o ýanyna bu ýanyna seretseň normalny Opel 90-njy ýylyň Opeli. Ine. Arka ýagdaýy görýäňiz. E tože nemes diýe görýäňmi? Kimiň ikilik motor German, Frankfurt diýe görýäňizmi ýokarynda ýazylydy. Şo zatlaryna çenli dur. Ýaşuly adam süren bu maşyny. Ýyly 90, motor ikilik. Bahasam 1500 dollar indi. Şu taýda motor ýagdaýyny görkezeýin. Motor ýagdaýy prostoý dostlar, ikilik görýäňiz. Motor ýagdaýy. Dostlar kime gerek bolsa aşakda nomerlerini goýup geçjek. Jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. 1500 dollar dostlar. Toyota Palta Camry, ýagny biziň dilde Palta Camry diýilýär. Motory iki ýarymlyk, ýyly 2012, bahadam 11 müň dollar dostlar. Görýäňiz rodnoý kraskadyr. Iş taýda salon ýagdaýyna geçeliň. Salon ýagdaýy. I probegi 137 müň 600 näçe. I lýuk ba. Patolok ýagdaýyny görýäňiz, sidenýalar. Normalny ýagdaýda. I win koduny. Görýäňiz. Toyota Palta Camry torpedasy. Bir tur ataýyn, daşky görnüşini görkezeýin. Nähili ýagdaýda, nähili sostoýaniýada. Görýäňiz. Toyota Palta Camry ýyly 2012 motory 2,5-lyk bahadam 11 müň dollar. Iş taýda motor ýagdaýynam görkezeýin. Motor 2,5-lyk görýäňiz motoryň ýagdaýyny. Şuň ýaly dostlar. Toyota Corolla S-Class iki sanysy dostlar. Bir bir Snežka, birem e, şuň ýaly svet dostlar. Iki sany Toyota Corolla ýyly 2013 motory 1.8-lik bahasam 8500 dollar. Bu da 8500 dollar, bu da 8500 dollar dostlar. İş şundan başlaly. Salon ýagdaýyna geçeliň. Salon ýagdaýy. Görýäňiz. Nähili ýagdaýda. Ivin kodunam goýun. Probegi 140 600 dostlar. Görýäňiz potolok ýagdaýyny, sideniýe ýagdaýlaryny. Arkasyny. S-Class. Görýäňiz. E motor ýagdaýyna geçeliň. Motoryny görýäňiz, 1.8-lik motor sanaýa. E ikinjisine geçeliň. Ikinjisiniň motoryndan başlalyň dostlar. Motor ýagdaýyndan. 1.8-lik motor muňkam. Sanaýa görýäňiz motor. Işiň ýaly daşy görnüşini görkezeýin. Snežka svetdir. Salon ýagdaýyny. Salon ýagdaýy 160 122 probek lýuk badyr görýäňiz. Sideni ýagdaýlary. E win kody. Ýyly 2013 Toyota Corolla. Ýene. Snežka swediniň arka ýagdaýyny görýäňiz ine. E bunu görýäňiz. Ine. E şu taýda e, ikisinem aýdyp geçeýin. İkisem Toyota Corolla dostlar. Ýyly 2013, motorlary 1.8-lik. Bahasam 8500 dollardyr dostlar. Toyota Corolla. İki sany. Toyota Prado ýyly 2012 motor 2.7-lik bahasam 25000 dollar. Radnoy ak svet iş taýda salonda geçeliň. Salon ýagdaýy görýäňiz. Podolok ýagdaýy i normalny iş taýda win koduny goýup geçeýin. Özüňiz görüň. Kän zadyny şu wagt eýesem ýok diýen ýalyk ýanymda. Arka ýagdaýyny göreliň. Görýäňiz ine. Muň arkasynda da var. Bir daşy görnüşini görkezeýin ine. Toyota Prado arka tarapy gaty gowy söz ýok. Ine. Motory 2.7-likdir. Toyota Prado ýyly 2016 Motor 2.7-lik bahasam 34 müň dollar. Radnoý kraskadyr serediň. Toyota Prado salon ýagdaýy. Salon ýagdaýyna geçeliň. Probegi 65422 Lük badyr potolok ýagdaýyny görýäňiz. Sidenýalary görýäňiz dostlar. Nähili ýagdaýda swedi şu reňki halaýanay men. Gaty gowy. Iş taýda win kody. Görýäňiz ine. Ýagdaýyna. Pradolar bire beýik. Beýik bolandan soňam bir gelişikli maşynda. Tüýs maňa gerek maşynda. Beýik maşynda oturmaly da oturana görä. Ine. Arka tarafyny görkezeýin. Toyota Prado. Ýyly 2016. Motor 2.7-lik bahadam 34 müň dollar. E motor ýagdaýyny görkezeýin. Motoryny görýäňiz, 2.7-lik motor. Goşa wanus. Goşa wanus 2.7-lik. 6 skor Siftronik eken. Be tüweleme maladesy. Söz ýok motoryna. Ine şuň ýaly Prado dostlar. Toyota Prado ýyly 2010, e, motory 2.7-lik bahasam 24 müň dollar dostlar. Ýaňy muny düşürdik. Indi bu ýyly görýäňiz. 2010-yň Toyota Pradosy şu taýda e, probegi 239 478 patolog ýagdaýy. Sidenýe ýagdaýlaryny görýäňiz. Iş taýda win kodunam goýup geçeýin. Görüň ştoby. Şuň ýaly ine dostlar. I arka ýagdaýynam görkezip geçeýin. Nähili sostoýaniýada torpedasy görýäňiz. Radnoý kraskadyr, degim ýokdur hiç hili ýagdaýda. Arka tarapyny görkezeýin ine. Toyota Prado ýyly 2010 motory 2.7-lik bahasam 24 müň dollar dostlar. İyi görýäňiz ýaňy muny düşürdim, indi muny düşürdim, i üçünjem garaşýar bize. Toyota Prado ýyly 2004 motory 4-lük bahadam 18 müň dollar. Radnoý kraskadyr. I salon ýagdaýyna geçeliň. Görýäňiz. Salon ýagdaýy. 180 180 probek dostlar, plýuk badyr. Görýäňiz. Size ýagdaýy Pin kod gerek däl. Arka ýagdaýyny görkezeýin ine. Görýäňiz daşky görnüşini. I arka tarapdan görkezeýin. Ýyly 2004 dostlar. Prado. Ýyly 2004 Motor dörtlük bahadam 18 müň dollar dostlar. I motoryny görkezeýin. Şurada dörtlük motor näli boljagyny. Menä dörtlük motor şu wagt birinji gezek görýän dogrusyny aýtsam. Gaty beýik zadaý bu. Dörtlük motor. Söz ýok. Nirä diýseňem gitýä ine dörtlük motor. Basybermeli. 2004-iň Toyota Pradosy. Hyundai Sonata ýyly 2011 motory 2 dörtlük bahadam 6500 dollar. Radnoý kraskadyr dogrymy? Radnoý kraska dostlar. Iş taýda salon ýagdaýyna geçeliň. Salon ýagdaýyny göreliň. Nähili ýagdaýda, nähili sostoýanada. Probeg 193800 dostlar. Patolog ýagdaýy görýäňiz. E, sideniýe ýagdaýlary görýäňiz dostlar. Iş taýda win kody. Heh. Bäde win kody. Iş taýda arka ýagdaýyndan hem görkezeýin. Näli sostoýaniýada. Hyundai Sonata gapdal ýagdaýynda görýäňiz näli e, nemede. Arkada. Gaty gowy. Hyundai Sonata ýyly 2011, motory 2.4-lük Bahadam 6500 dollar. Iş taýda motor ýagdaýyna geçeliň. Motory 2 dörtlük görýäňiz. Hyundai Sonataň motoryny. Näli motor? E beýlesi gaty kän açyk bolýan eken aýam. Ine şuň ýaly dostlar. Kime gyzykly bolsa aşakda nomerlerini goýup geçjek, arkaýyn habarlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz dostlar. Daşoguz maşyn bazarynda. Daşoguz maşyn bazaram sowady dostlar, polny adamlaram gidip boldy. Menem gyzyşyp maşyn obzor etýän. Wagt nädip geçeninem bilmedim. Boşak galypdyr. Ana şoň ýaly wideomyz şu taýa çenli dostlar. Göwnüňize ýarandyr diýen umytda men. Laýk basmagy, kanalymyza abuna bolmagy ýatdan çykarmaň dostlar. I indiki bazar näme maşynlary bahaladalyň, soralyň. Aşakda ýazyp geçiň hökman pikirleriňizi, zatlaryňyzy, biziň kemçiliklerimizi, hä, kemçiliklerimizi hem ýazyp geçiň aşakda. Şoňa görä biz düzeltmäne çalyş, düzeltmäne hereket etýäs dostlar. Ana şoň ýaly dostlar. Bu gün aýyň mart aýynyň ikisi maşyn bazaryň bahalary, maşynlaryň bahalary şuň ýalydy. Janyňyz sag bolsun. Elmydama biziň bilen boluň. Indiki wideolarda görüşýänçäk.